Hemmeňe salam, oglanlar, gytlar, gowum ýagdaýlaryň janyňy sagmy? Bu Mercedes'i uje siz görüyorsunuz. Gatken adam gördü. TikTok, Instagram hem paylaştım, YouTube'dan başka paylaştım da. Inne YouTube paylaşan. Siz häzir şundan soň kadrda şu maşynyň öňki ýagdaýyny görüyorsunuz. Nädip tapdyk, nerden alyp gaýtdyk. Mercedes Valchok diýäse bizning muňa 2-3lük motor polny gummak giden gaty öňden bäri ýatyr. Men raýonumda şu, ýöne men özüm bilýänden bäri ýatyr şu maşyn. Häzir muňa Greenhill ýawy Optimus kalotkalar dakýar, paket maşyn bolýar. Evakuatora minip ekip barýas. Akkumulyator takdyk, salona serdiň. Polny gummasan, motor polny gummasan. Bir de otlap bilmedik, otlanmadı. Şu wagt evakuator çağırdyk. Gidip barýas. Oglanyň ýanyna, ustalaryň ýanyna otladaly göreli nähili. Proyekt üçin näre? Ana ýoldan tapdym diýsem bolýar Mercedes'i. Bolla oglanlar häzir usakça görürsiňiz. Like, kommentariýa goýun. Taýynja görnüşinem şu videoň soňuna görürsiňiz. Gumda pol ýatyr bolo, gatken ýatdy bolo. Men özüm milýänden näre ýatyr şu maşyn. Pol mastan edýärse usakça deýin otladaly nähili ýagdaý. Aşağının gumda olanlar görüyorsunuz mu? Aşağı başka daha da geldiler. Getirdi olanlar. Karşına şun yalak yapacak. Gumlar. Şeyler yani. Ne şey denen bir otlap bilsek mi ne? Padagraf siciliye bari ki o. Aynı şeyler Mercedes'te. Yokluca Lugum demirden. Solup durma. Renkli. Buralara oturam. O renk o gidip dur. Master gene üstüne alanımızdan son 3. günümüz oğlanlar. Ne otlan dur maşin polnu. Usta barla elinden geçirdi maşini. Intakiyona himçiska yok. Bullshit yoktur mu? Sondan şeylesin. Hala bullshit görüyor mu? Yok. İrinde bagajda yatır. Onam oňortmaly. Bayramarla. Usta. Şu benzin asos problemasken şu donk gidipdir de. Farsunkolar yemleşik gidipdir. Ana şunyarak otlany ýa-da otlant normal ýörejek bolsa reska men ertir atlanada gitjek bu maşyny. Ana Patayı sadece yoktur ya, otlak koyduk, için motorun içine edir yuvu yaptı, araya şoda atlar, farsun kolayım mı da açılacak yapraklarını sen durun. Şu an dinle bullshitilini, oňortmalaryn şu bullshitil yok bunlar. Hoca edip bir canca doğmaşın, kim çizkadan çıktı, seden yaradan çıkıp versin. O edip çık, için go edip yuvu parasaladık. Yine daşının asıcıydı hala da. Sedesin paralarını ayırdık, her netip bolsa. Kasım ertip vermeli. Ana adada geçirdi oğlanlar başladık vastana etmeni. Yoşladan. Öňki ýagdaýyna gördüňiz oğlanlar. Indi şu wagt ýagdaýyna serdim. Biraz sujet aldy. Galan da edildi tehnikiski. Eden de atlanmadı. Farsunkolar çalışdyk. Original switch koyduk. Benzin asos, benzin filtr şu gapdal polny çalışdyk. Maşyn kan ýören okdy alamda bir hil. 6-njy ýyl, 7-nji ýyl ýörýär. Indi şu wagt Lüboy üçlük. Tapaca edil 3 ay diyecekler. Lüboy üçlük dut kemerin, üçlük babı çıkarın. Mesele yok. Üçlük Toyota urun barın diyeni al oturtya da. Edil sportivni model olmasa. 2-4 dut kemerin. Vahp şey mesele der. Azyada ölen 1-nji, 2-nji skor. Mesele yok. 3-nji skorda şey Azyada geçer. Diyeceklerdi minni gow ýörer aletdik. Kansenerini oňortdyk, freon guýduk. Brat kompresorna çalja sesli var. Sesli işler. O da näme etmeli? Şu ses ayırmak için. Kompresor çalışmalı. Onam çalışanyň diýenek birazçyk bir sesli işleýär. Köp kompresor sesli işleýär bilýäňiz. Ana şoňalak salondan böldüňiz gördüňiz idealja salony bar. Diňe bir himçisk etdik, ýokaja himçiskanam ýan görüntüňiz. Indi şeýlerak bu maşyn bahasy danmamen $3500 bolýar. Boljak geri. Galanam uje gelýäňiz gürleşers. Indi men etjek golýan zadym şu wagtda TikTokda gördüňiz, görmediňiz, Instagramda, TikTokda. Gördüňiz, görmediňiz bilemok. Näme çykoýan? Şu Mercedes'i, şu suratdaky Mercedes'i çalışak. Nädip çalışan men o Mercedes'i? Ol kiçi wagtymyz pat sanatymy diýdiňizçe.
bir Amerikadan bir yerden karşı daşa yurtdan bir blogger ya abışnıp adam bolmamak. Ýadmyşyň şu wagt bir videosyny gördüm de Skripkany jurnalda diýildirler. Skripkany öýe çalşdy. Skripkan ruçka çalşýa, galamy oňa muňa şeýdip çalşyp diňe başa düşünüňiz iň soňunda öýe bolýar. Edil şoňalyk ana men niýetim türkmen Instagram'na, TikTok'na hiç kim etmesadi. O da şert etdiler, ýöne bize hiç kim etmesadi. Barlak görjek. Tanış bilşäken, reklam etdirjekän bolýar. Onu degerli bir zada. Ya şu maşin $3500 çalışmaly, ya da degerli bir zada. Yani bilen edil mala bir hile kolarlar mene mala düşünemek. Mala çalsam bolýar, prinsipi mal alyp satýan oglanlar var, tanış biliş. Jaň edip, şolar näçe baha çykarsa, şoňa görä çalsam bolýar. Onun başga da zatlary çalyş bermeli, lüboy bir zat bolsa, prinsipi satyljak bahasy $3500 bolýar. Egerde paka satylmaýan ýagdaýynda näme etjek? Men niýetim bu maşyny assujet etmeli, öldürenki we aşağı kombinir bolýar. Şu diskan çala çömnüsü bolýar. Aşağı diskalar bununla razny şirok. Kene ilki diskalar galyň, öňkü diska inçe. Etmez adamız näme pakrişkalaryny çalsak, ýzyna galyň pakrişka goýarys, razny şirok diýilýär. Öňüne de şu öz inçe pakrişkasyny goýar. Şonu owadan bolýarken şoň ýaly edersmeli. Egerde satylmaýan ýagdaýynda şoň ýaly edýär. Düşünüňiz, pol maksimal bedäz. Bedämizden soň bahasy elbetde gymmat dolar. Çıkaryn çıkdyjymyz üstüne goşarys. Ana şoň ýaly video ulanlar, nesip bolsa, aýratdan abzoram kraskadan çyksa. Edil şu wagt abzor ederňe degen okun kadän. Ya belki etmeli olsa ederin. Edeýin şudur şunu abzor. Onam ýazyn kommentariýada. Kän adam ýazsa etdip, onu elbetde bu maşyny dol abzor edersin. Dawajça, janyňyz sag bolsun, proýekt dowam edýär.